Türkmenistanyň paýtagtyna güýçli şemal golaýlýar. Hazır deňdinde güýçli ştorm emele geldi diýip 17-nji ýanwarda öýlen Azatlygyň Türkmenistanaky habarçylar aýtdy. Tufan golaýlýar. Bu barada duýduruş geldi diýip Aşgabatdaky habarçymyz bellidi. Onuň sözlerine görä howanyň yaramadlaşmagy baradaky duýduruş ila tarasyna telefon we sosial ulgamlary arkaly ýaýraýar. Emma döwlet idaralaryna we hususy kärhanalaryna duýduruşlar häkimetler tarapyndan edildi. Ähli döwlet idaralaryna we guramalaryna ştorm baradaky duýduruş berildi. Güýçli şemalyň boljagy ýam çelekenden beýikligi 6-9 metrlik güýçli tolkunlaryň emele gelenligi habar berildi diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä Aşgabatda telewizion antennalaryny aýyrmak, aýnalary ýapmak we awtolawlary agaçlaryň aşagyndan aýyrmak hakyna duýduruş edilipdir. Berkararda ähli aýnalary ýapmak we giýjeki nowaty taýýarlanmak barada tawşyryk berildi diýip habarçymyz Aşgabatyň iň uly sowda merkezleriniň biriniň işgärlerine salgylanyp habar berdi. Döwlet idara kärhanalarynyň işgärlerine berilen duýduruşlarda güýçli şemalyň 2 günläp dowam etjegi, 18-nji ýanwarda güýçli ýagyşyň boljagy we şemalyň güýjüniň ýerden sekundda 35 metre ýetjegi aýdylypdyr. Türkmenistanyň habar beriş serişdeleri şol sany döwlet telewizionyasy güýçli şemalyň boljagyny we Hazır deňdindäki torkunlar barada habar bermeýär. Azatlygyň söhbetdeşleri paýtagta tarap barýan güýçli şemalyň Hazır deňdinden gelýändigini aýdýarlar. Hazırda ören güýçli torkunlar döredi. Türkmenmaşydan tasdikladylar. Azerbaýjanyň bir güniň adamlary browloýjy platformalardan göçürdiler diýip söhbetdeşimiz bellidi. 17-nji ýanwarda Azerbaýjanyň habar beriş serişdeleri Azerbaýjanyň şemaldan ejir çekenleriň ýokdugyny habar berdiler. Trend agentligi howanyň yaramadlaşmagy sebäpli Azerbaýjanyň medisina edaralarynyň güýçlendirilen iş tertibine geçirilendigini habar berdi.